Päkim paýhas ummany magtumul Pragy ýylynyň ýady Daşowur welaýatyna da özüniň baky jywan gözelliklerini paýlady. Aňarsyna göz ýetmeýän bag bostanlyklar bugun göreniň gowuny göterýär. Reňbereň güller, ýaşyl maýsaly meýdanlar, baharyň hoştap howasy bahar gözelliklerini utgaşýar. Munyň özi diňe bir gözellik bolman eýsem adamlary täze zähmet ýeňişlerini de ruhlandyrýar. Milli ykdysadyýetimiziň döwleti diýişli däl ulgamyny amala aşyrlaýan işler häzir ýurt ötüşlerini öz boşlyk hemde münasip orun tutýar. Bu wagtda welaýatda halal zähmet çeken telekeçileriň we hususiýetçileriň durmuşy geçirýän işleri ýürüýte bellenmäge diýişlidir. Welaýatda balçylyk bilen meşgullanýan adamlaryň hatarlarynyň barha artýanlygyny bellemek möhümdir. Olar bu urda işlemäge, önüme öndürmäge dördülýän şertlerden giňden peýdalanýarlar. Baharyň häzir günlerinde bu ulgamda zähmet çeken hususiýetçileriň iş aladylary hasam artýar. Sebäbi Leyla Reyhany besinin ýaz günleri hemde ýaz gülleri balçylyk bilen meşgullanýan adamlar üçin aýratyn özüne çekijidir. Güllerden güllere gonyp bal toplayan arlar baglaryň hem bol hasyl getirmegine şert töredýärler. Welaýatyň Şabat etrafyndaky Türkmenistanyň synagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan hemde genç Harit nişanly arwalyny öňürmäge ýürütilýän balçylyk bilen meşgullanýan hususy kärhananyň alyp barýan işlerem bellenmäge münasipdir. Häzir kärhananyň işçi gullukçylary arwalyny öňürmägiň hemde olary göze gelegli owadan gaplarda ilaty hödürlemegiň uly tejribesini topladylar. Kärhanada ýylyň dowamynda 5 tonadan owrak arwalyny öňürmäge mümkinçilik bar. Önüme araslamagy hemde öz aýratynlyklary boýunça gaplamagy ähli şertler dördülen kärhananyň önümlerinden alyjylar hoşal bolýarlar. Kärhananyň dukanlaryna dürli görnüşli balyň we bal önümleriniň bolmagy ýürüýte bellenmäge münasipdir. Bu ýerde ýürüýte enjamlaryň dürli görnüşleri we barlygyny hereket edýär. Munyň öz ilaty ýetirilýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyny üçin edýär. Päkim paýhas ummany magtumul Pragy ýylyna welaýatyň balçylary öz öňlerine benet maksat goýup işleýärler. Bu maksat arwalynyň has ýokary hillik hemde bol meşwerini öndürmekden ibaratdyr. Häzir kärhananyň işgärleri üçin aýratyn gyzgalanly mewsum başlandy. Şu günlerki ahlakly zähmet bolsa ýylyň ýokary netijeleri beslenjekdiginden habar berýär. Türkmenistanyň synagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Daşowur welaýat komitetiniň işgärleri genç Harit nişanly arwalyny öňürýän önümçilik kärhanasyna gelip hünärmenler bilen ýygy-ýygydan duşup durmagy bu kärhananyň işiniň hasam ilerlemegine özüniň oňuň täsirini ýetirýär. Ykdysadyýetyň döwleti diýişli däl bölegini arwalyny öňürmek ugruna zähmet çekýän adamlar işlemäge giň ýol açan gahrman arkadamyzyň hemde arkadagy gahrman ferdarymyzyň atlaryna alkyş töllerini aýdýarlar.